Assalamu alaykum, hormatly dinleyijiler. Şugun 2025-nji ýylyň 12 fevraly hepdeniň 3-nji güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanalyna. Hormatly dinleyijiler, men şu günki temany ýürüýte dün TikTok boldy. Şo ýerde bir adam bizi ýa-ni adamlar çykarýaňyz diýip jenaýat iş edýäňiz, siz o döwlet adajak bolýaňyz. Siz bilýäňizmi şu jenaýat tarapy wada diýip bize sorag berdi. Şu soru men şun YouTube'da ve TikTok'ta yeni bir gezek adamlara düşündürüp biz yankı protest etmeyen çıkanmada cinayet ediyasmi ya şu cinayet işdämi? Cinayet iş ediyen bolsa haýsy statiýalar bilen yankı biz bizi yankı garalap bilýärler. Eger cinayet iş etmesek haýsy konstitusiýanyň statiýasynyň esasyna biz yankı protest edip ýa-da şul atalogulny, yani kanun bozayan adamlar, cinayetçi olanlar tutsak etdiler. Ve gelin şu barada biz şunu gurrun edelim. Sebebi tema gyzykly, maňa köp adam şunu sorag berýär. Şu göre men size şunu ýetirjek bolýar. Hormatly watandaşlar, ine biz häzir konstitusiýa seredimizde konstitusiýa näme? Näme biz konstitusiýa esaslanýar her wagt? Döwlet näme bolýar? Döwletiň esasy maksady näme? Nämeň esasyna bir döwlet ýa-ni hereket edýär. Döwletdäki hökümetler, ýagny kanun çykarjy hökümet, ýerine ýetirjy hökümet we kadet hökümet nämeň esasyna esaslanyp biz jenaýatla ýa jazalandyrýar, bize ýa-ni bizi dolandyrýar, halkyň rolu nähili, jemgyýetiň rolu nähili, hökümet işgäriniň rolu nähili, prezidentiň rolu nähili, milli lideriň rolu nähili. Ine şu zatlary men anyklajak bolýan şu çykyşymda. Men efir gijrak başladym, başlanyňy turmuşykda boldum. Zordan ýetişdim, ýa-ni şoň üçin bir 15 minut gijak aldım. Şu günüm gaty nimede gitdi. Her günüm hem şeýle gynantam. Ine gelin konstitusiýany görelim. Konstitusiýa näme? Näme bizim üçin? Döwlet üçin näme? Prezident üçin näme? We ýa-ni milli lider üçin ýa hökümet edarlary üçin näme? Döwlet gurulanyna bir ilat, ýa-ni bir halk oturup öz aralaryna gatnaşany gurýar. Döwlet bolanda. Ine şol gatnaşygy gurmak üçin bütün dünýä tejribesi bar. Amerika diýdi, Ýewropa diýdi, ösüp giden döwletler bar. Döwlet guruluşynyň dürli formalary bar. Parlament döwleti, prezident döwleti, ýa-ni monarxiýa diýdi, paçalyk, yeni bir çyzyşy monarxiýa we parlament döwlet, dürli döwlet formalary bar. Haýsam formal bolsa monarxiýadan, ýa-ni paçalykdan başga şo ýerde adamyň haklary bardyr. Azatlyk bardyr, adalatlyk bardyr. Monarxiýa bolanda o ýerde de adalatlyk bar, ol diňe bir monarhyň, ýa-ni paçaň tarapyndan kesiplenýär. Eger paça şeýle diýse, şol şeýle. Eger paça ýok, beýle däl diýse, beýle däl. Beýleki döwletlerde bolsa, bütün dünýä konvensiýalaryň esasyna, şol ýa-ni Türkmenistan ýa başga döwlet, şo gol çeken konvensiýaň esasyna we onu gatnaşanlar, ýa-ni bütün dünýä döwletler gurulmasyna gatnaşanlar şo ýerde gol çekýär. Men beýleki döwletler ýaly adam haklaryny hormatlanýan, adam haklaryny prezident garant hökmünde bolýar, döwlet edaralary adamlar üçin işleýär we şuňa meňzeş ýa-ni zatlar. Onu bir günne aýdyp gelýär. Indi bütün dünýä milletler gurulmasy kaçan döwredi? 1945-nji ýylyň soň. Öňmadi, bir Ýewropa birleşigi ýa-ni bir kiçik birleşik bardy. Onu ulalyp bütün dünýä milletler gurulmasy edip, ýalňyşmasam 48-nji ýylda uruşdan soň, ýa-ni 3-4 tane döwlet goşuldy, şol öňkü gurama 48-de de bir topar döwletler goşulyp bütün dünýä milletler gurulmasy emele berdi. Şo ýerde bular oturup adam haklaryny gorumak üçin, şu dünýä adam üçin bolmak üçin bir topar adam gymmatlyklaryny galdyrýan konvensiýalar düzdüler de we şoňa gol çekdiler. We aýtdylar, siz sivilizasiýa bilen, ýa-ni adam zadyň ösmegini çek bolsaňyz, ine şoňa gol çekmede biziň bilen boluň. Eger de gol çekmeseňiz, onu özüňiz boluň, onda biz siziň bilen ýa-ni gatnaşyk başgaça bolar diýip.
Oza her kim her döwledem ösçek bolup, ýanky şo ýerde sebäbi öňde barjydat, öňde goýuljydat adam haklary we adamyň azatlygy bolýar. Ine şoň üçin döwletler özüniň ýanky ösüş döwleti adam üçin işleýänligini görkezek bolup şoňa girdiler. Girmedikleri ama ondan yuvaş-yuvaşdan girdiler. Häzir ýalňyşmasam 190 döwlete çeldi şoň içinde. Şol BMG ýanky Birleşen Milletler Guramasyna girýän döwletleriň 60%-ni gowrak diktator döwletler. Olaryň konstitusiýasy demokratik ýöne olar diktator. Yani Kurban ýaly. Allah, Özbekistan, Türkmenistan, Kazakistan, ýene weleki döwletler ýaly. Demokratiýa ýanky ýok. Salam aleykum. Inni biziň döwletimiz emele gelenden bir zat ýalňyz çykarmaly. Öň şo ýerde türkmen taryhyna ýanky türkmenler ýadyna Sibir tarapy gidýärler, gyşyna aşak düşýärler. Ýöne ýanky tohum millet ýanky göçme bolup ýaşap ýörärdiler. Ondan bu durnuklaşyp başlady, mallarçylyk emeler başlady we şu zatlar. 1924-nji ýylda ýanky Sowet Soýuzy gelip 17-de rewolýusiýa bolup 24-de Türkmenistany näme goşdular. Ýagny Sowet Soýuzyna goşdular. Союз Советских Социалистических Республик, yani Союз Советских Социалистических Республик, SSR goşdular. Ine şonda goşanlar bizde bir döwletem ýokdy. Bir näme diýsem kem baýlar bardy, hanlar bardy, toporlar bardy. Şonu birleşdirip Sowet Soýuzy bir döwlet emele getirdi. Olam döwlet boljak bolsa minimum 1 milyon halk bolmaly. Bizde de halk ýetmedi. Şonda Gaýgy Satabaýew Özbekistanyň prezidenti, Özbekistanyň şoýaly bir ýolbaşçy bilen bular näme diýär? Türkmenistan açyk ýerini berýär. Döwlet boljak bolsa Sowet Soýuzyna 2-3 şert bolmaly. Birinji milyon bolmaly halky, ikinji sen minimum 4 tane döwlet bilen gatnaşyp durmaly. Ýani granisaň bolmaly. Ine Özbekistanda 3 döwlet, döwlet bolmansoň biz Türkmenistanyň Afganistan granisasyna geçýän ýanky territoriýany açyk ura berdik de ora 4-nji döwlet emele geldi, granisa döwleti, serhet döwleti. Biz bolsa adam sany ýetmeýän soň biz ýanky Farab tarapyny bu tarapy geçirip halkyny geçirip bizde 1 milyon halk boldy. Ine şondan täze atlandyran türkmenler emele geldi. Indi biz döwlet bolduk. Döwlet bolan soň Sowet Soýuzy öz ýanky Rossiýa Federasiýasy Sowet Soýuzyna girip esasy şonu emele getirji. Şoň konstitusiýasyny bizim Sowet Soýuzynyň konstitusiýa modelini alyp Türkmenska Sowet Sosyalistik Respublika etdik. Bizde konstitusiýa boldy. Şo konstitusiýada bir partiýalyk, şo partiýa bütün hökümeti, döwleti kontrol edýär we ýanky adamlaryň işgär adamlaryň ýönükli adamyň haklaryny goýarýar diýip kesitlenir. Şol konstitusiýa gyýyga çaýýar. Men hemme datlary gyýyga sada aýdyp geçen bir jemler ýaly. Ondan biz ösdük gittik ýanky arada repressiýa boldy. Basmaçylary kim näerde bolsa kowlap öldürdiler ýa-da daşyrdy kowdular. 1991-nji ýyla gelýär. Ýa ösüp industrializasiýa edip ýani Türkmenistan Sowet Soýuzynyň nimetini özüp Türkmenska SSR merkezi Moskwada. Yani Türkmenska SSR'ın merkezi Aşgabat ýöne olam Moskwa degişli. Biz şo Moskwa 1924-nji ýyldan Moskwa gulak atyp seredip Moskwa görkezmeleri boýunça hemme zatlary edýärdik. Türkmenistan birinji sekretar, Kompartiýanyň birinji sekretary dolundurýardy. Şonu Moskwada politbyroda ýani tasdiklap, ýani ses berip, şo ýerde saýlap bize iyi berýärdiler we şol adam kim bolsa da ors bolsun, türkmen bolsun, nirli bolsun tapagy ýok, biz şoňa boyun egmeli we şoňa gulak asmaly bolýardy. Ol adamlaryň adalatly boljak bolup bir topar zatlar edýärdiler dogusy. Şo ýerde diktatura boldy, bir partiýanyň diktaturasy boldy. Ýani kommunistik partiýanyň diktaturasy boldy. Men häzir diýiljekkä gowy boldymy, erbet boldymy, biz ýanky kösenlikmi, nimetlikmi, gowy tarapam boldy, erbet tarapam boldy. Onu
tarihçiler, onu ekspertler analiz etmeli, ölçek görmeli. Häzir ona wagt ýok. Inni biz 1991-nji ýyla çeldi, geldik 91-de Sowet Soýuzy pytrady. Ondan Rossiýa, Ukraina, Belarusiýa, Gazaqstan döwletler gol çekip şonu duruzdular. Onu duruzdurup, ýani Sowetny duruzdurup, her kim öz başlyk bolmaly diýip, ýani karar çykardylar. Ünsürüm. Karar çykdy. Döwletler öz başlygyny alyp başlady. Niýazow Moskwa her wagt boyun eýen adam, Seredip Moskwa goýdy ony. Seredip iň soňkylaryň arasynda 3 döwlet galanyna, ýani 15 döwletiň pytramagyna, soňky 3 döwlet pytramagyna galanyna oturup Moskwa jaň aldygyna jaň edýär. Ýa men şoňly işleýän adamlara diýär, aldygyna jaň edýär gorkup näme etmeli men, döwlet näme etmeli, men näme etmeli diýip aldygyna jaň edip, ahir o ýerden jogap bolmadan anadan bir aýtdyr. Senin beýlik ýaly näme? Öz başlyk döwletiň elan etdiýse, ruhsat alan soň bu adam öz başlyk döwleti elan edýär. 1991-nji ýylda. Eýen 1990-njy ýylda ýani Verhovny Sovet, Ýokary Sovet emele gelýär 91-de bul elan edýärdi. Bul adam ýani 91-nji ýylda özüni prezidentlik saýlawyna goýýar. Ünsürüm, konstitusiýany tiden düzýärler. Öňkü konstitusiýany alyp açyk ülkede prezident ýani wezipetini goýýarlar we şo ýerde prezident wezipetini goýan soň prezident wezipetini goýman köni konstitusiýa boýunça täze prezident wezipetini saýlaýarlar. Bul indi prezident saýlandy beýleki döwletler ýa Niýazow. Indi näme etmeli? Görse ýani konstitusiýanyň içinde öňkü 90-njy ýylyň konstitusiýasyna näme ýok? Prezident wezipe ýok. Näme diýär? 92-nji ýylda konstitusiýa kabul edilýär. Şonda prezident wezipesi goýulýar. Şo prezident wezipetini goýanna ol adam görýär 92-nji ýylda ýani prezident wezipe bar. Menem öňde bu konstitusiýanyň öňünde saýlanan, men bu konstitusiýa boýunça saýlanmadym, men bir kanun diýip ikinji gerek saýlaw geçirýär. Birinji gerekde 99% alýar, ikinji gerekde ýene 99,87% alýar. Şoňa ýakyn. Alyp özüni ýeketek kandidatly ikinji gerek saýlaw geçirip özüni prezident bilýär. Şondan soň Türkmenistan saýlaw bolmady. Ölünçe saýlaw bolmady. Ondan 92-de saýlaw prezident etdi özüni, başlady mümkin. Moskwa zat diýen ok, etçigi eline, näme etse şonu diýär. Ol intelligensiýa turup başlady, ýazja turup başlady, näme diýär bol? Ýuwaş-ýuwaşdan ora ýogat başlady. Kimdi kowdy, kimi neşriýatlardan aýyrdy, ýani jurnalistikadan aýyrdy, jurnal gazetlerden aýyrdy, olaryň giderişi ýok, olaryň ýani intimok galdy. Kime kwartira berdi. Ara til kyýaly döwleti basyp aldy. Bu bizim iň bir gahrman adamymyz däl. Bul bir Türkmenistany östürjek bolýan adam däl. Bul şans bolup, ýani şo ýerde Sowet Soýuzy daganyna şans bolup, ýolbaşy bolup duran adam derrew eline aldy. Bizim döwletimizi prezidentligi saýlawsyz. Saýlaw diýip ýeki kandidat saýlaw diýip hasap etmeň. Başga kandidat bolmasa saýlaw däl. Sen saýlanmokda. Bir adam öz kandidaturyny sen şonu belliýän. Şey diýip garar biz täze 1992-nji ýylyň konstitusiýasyny näme bolsa da oň üstüne öňkü Sowet Soýuzyndan galan alymlar, ýuristler, intelligensiýa, hökümet işgärleri işläp bir bolsa da adalatly konstitusiýa bize birinji gerek Sowet Soýuzy ýykylandan soň adalatly konstitusiýa boldy. Ondan soň Niýazow geldi. Men ýyllaryny mümkin ýarym ýyl, bir ýyl ýalňyş ýandyr, ýöne iýdi giderdi şuraýaly. 93'te Oncuk Musayev mi näme şo ýallaklar çykyp öňe çykyp Niýazowy Türkmen başy diýip atam diýip atlandyryp ýani kabinetine men habarly näme şo ýerde duran adam maňa aýýardy. Inanmarsyň Murat, biz niýe barýar? 93-nji ýylda inanyň şey diýärdi. Recep Saparov giýýär, ýani iki aýagyna omulýar. İki ayağı bilen ýörep, ýani emedeklep baryp, ayagyndan owşaýan ýazygyň 90-njy ýylda elinden tutup elinden owşaýar, atam diýär. Ünsürüm, bir prezident, belki vice-premier. Eýýam şo ýerden monarhiýa, ýani paçalyk ýaly
gatnaşyklar bardy. Eýýäm ýazyp gördü be. Bu türkmen halky aýagyny uşudyp ýanky nämeseň etip bolýan eken diýip derrew basyp aldy. Öz kultliýişini soýdy, öz nimesini soýdy, şey diýip ýanky 92-däki 1-nji adalet konstitusiýany 93-de ütgetdi, 95-de ütgetdi. Özüni ömürlük prezident etdi. Onam näme etdi? Halka aýtsaň halk birden meni saýlamasa näme bolarka diýip halk maslahatyny döretdi. Ine üntürin. Bütün dünýäde 3 tane hökümet bar. Kanun çykarjy, ýerine ýetirji we kadet hökümet. Bul bolsa halk maslahatyny çykaryp şul ýanky 3 tane hökümetden iň ýokary halk, ine şo halk maslahaty halkyň adamlary meni belliýär diýip halkyň pikirini bir tane topar 2000 goly ýa 1000 goly topar adamyň eline berdi. Olaram saýlap ýallaklar goýdy, olaryň elinden istendik kararlar aldy. Ine Türkmenistanyň syýasat taryhy, ýanky современный syýasat taryhy şeýle başlady. Şey dip bul kanunlaşdyryp şeýle bir ýurda aldy. Kanun esasy muny aýryp bolanok. Ömürlük prezident aýryp bolanok, impeachment berip bolanok, ömürlük boldy. Saýlaw ýok turdy. Bir saýlaw geçirdi 96-da diýdi, o ýerde 95-de ömürlük prezident saýlandy, tamam boldy. Hem halk maslahatynyň başlygy hem ömürlük prezident hemme tarapdan hökümetler şeýtdi, halkam aşagandy. Ine gabady. Inni 2006-njy ýylda bul öňüm ýaranok. Men 2002-den bäri ýylarlak gelýän ýazyby. Ýa şuň bir samsyk kararlary biziň biznesimizi öldürip bilýär. Şoň üçin hökümetden daşaş bular kontrol edýär. Bular bir karar çykarsa bizem ýetişmesek biziň hemme adamlar atyp gidýärler. Özüňiz bilýän şo wagtlar şeýledi. Bizem ýylarýar bu çykarýan kararlar näme diýär, saglygy näme? Şu öläýse düýrürmü diýip biz häzirki adamlaryň fantaziýasyna geçip ýördik. Menim pikir edýärdim, şunu ýazyp öläýse hemme zat gowulaşarlar, diňe şul kezzap, şul ýanky ýuwudy basyp aldy zat, häzir öläýse gowulyk bor diýip biz bir ýalňyş ýadyk. Intek birinji gerek de ömrümizde bu ýaly hemme ýerde adalatly saýlawlar bar, saýlawsuz ýanky bir basyp alýar. Ay bulam nimerekdir, muňam ömrü köp däl, ine häzir öler, hemme zat düzelir, öňkär bolar diýip bizem arzu edip bir ýalňyş ýördik de, sebäbi tejribemiz ýok, ýaş. Ondan 2006-da 2002-den bäri ýaran okuladym. Niýazow diýen. Özüne türkmenmaşy lakam alyp, hemme zady türkmenmaşy adlandyryp neme dip paça boljak boldy. Paça boljak bolanyna Eýranyň paçasy we beýlik paçalary diýdi. Sen paça bolar, sen kim? Aňyryň ýok, belli däl, ýetim. Eniň ataň ola uboşsa, tekebazaryň kakyň bellisi ýok, bol kim? Ol uruşda bolmadyk, ýanky änewde öldürilen, bıçaklanyp uruşa barýaka. Onu gahrman edip getirdi, ortada öldü, gahrman boldy diýip ýalan aýdyp, ýalan taryh goýdy. Ondan muň aýtdylar, sen nimetsen biz seni hatap etmek diýdiler, gorkdy. Açyk wagt çekeň diýip. Özüne medsen alyp geldi Germaniýa, olam hemme ýerini operasiýa edip, ýanky ýene 10 ýyl garantiýa berdi. Bulam arkyň ömürlük prezident bolan diýip gelip ýördi. Allah Taala ba bolansa muň ýakatyndan tutdy. Bulam 2002-de eýýam çaşyp başlady. Reanimasiýa düşüp başlady, yaraman başlady. Ünsüren bolsa men 6-da ýerden Tromska gidýärdim. Şol ýanky öňkü birinji poliklinikanın ýanyna geçende aňardan bu gelýär köşküne 6-da. Her gün gelýär, kä wagt yaramasa, ýanky dwayny gelýär. Maşyna gelýär, ahrana söýlen. Skor pomoşy ýok. Значит, özü gelenok. Şeýdip biz gülüşýärdik. Gelmäni az gelip başlady, yaraman başlady. Soňky videolaryny görseň kel bolup gitdi ol. Ýani zordan du garny şuraya çyşyp, ýanky ýanady pervarit edin okla dedin ok diýip bolup gitdi. Ondan 2006-da bul yaran okdy. Muny Gurbanoğlu zäherläp öldürýär. Sebäbi Moskwadan men eşitişime görä ýalanmy çynmy men tasdiklap biljekkä biz demokratiýa gurulmada hemme zatlar tasdiklar. Ýanky ekspertize eder hemme zatlary. Meniň eşitişime görä bir näçe faktlar bar. Ursetden ýürüýte komanda gelýär, ýürüýte bir general gelýär, FSB atella bolýar, bulum ýanky boyun alýar, inni näme bolsa da ahylly, teki, ýanky samsykrak dolandyrsaň bolýar,
Näme diýseň edýär, böküp dur, özem korrupsiýer bolsa amatly. Isen wagt tutup bolýar-da, gorkýar. Näme diýseň hem edýär. Korrupsiýer zat Gurban Berdimuhamedov. Jadan Hramowam şunu ýa-ni ortalygy prezentowat edýär, ortadan bolýar diýär, aýrymanyny beýlekini. Bulam ýa-ni erbet bolanda balnisa gidilýär, leç wraç Gurban bolan girip zehir urýar. Niyazowň agyndan gan gelip zat edip zehirlini bildirýär. Sul men ekspertiza zehirlendi diýip ýatsa, oňa da gidip wezipä hödürläp zat edip Gurbany öz kursdaşy bolan ony ýa-ni ortadan aýrýar. Ondan o sul men ekspertiza edýärler, özü öldü diýip. Ünferim. Şo ýerde ine konstitusiýa boýunça, şo Niyazowyň ölen gününiň konstitusiýasy boýunça egerde şol ölen ýagdaýynda hökmanturatda şoň wezipesi parlamentde geçmeli. Parlament wagtlaýynça hökümet dolandyrmaly we 6 aýdan şol ýa-ni 6 aý içinde saýlawly geçip täze prezident açyk saýlawda saýlanmaly. Diktatorun iň gorkýan zady açyk saýlawlar, azat saýlawlar. Täze saýlanmaýar, bilýär. Utulsa da hemme nimeler açylýar, kriminal işler açylýar da basylýar. Näme diýär? Serdar Gurban Berdimuhamedov ýa-ni derrew Recep Akmurat bilen Niyazow Ahranatyň başlygy bilen güleşýär. Ölürmäkä güleşýär. Men sana näme diýsem beren wezip öňkän işlerni zat diýip boyun alýar. Onuň gözüni ýumýar. Sen mundan indi zat bolmaz, bu her wagt yaraman ýatyr. Dogrudan 6 aýlap turman ýatýar, 3 aýlap turman ýatýar. Tok ýok da, mu giýsen giýip bolanok. Jadan we Hram gapyny şeýde saklap durlar. Giýirmäň. Giýseler adam toru berse bulam işläp özünden gidýär, ölemesin diýip ýa-ni ýadymda ministrler, vice-premier gidip meselelerini çözülenok şo sumkoly ýa-ni bar çözülip sumkol gelip ýolar, şoň gol çekdirjek bolup. Şo gol çekmese ýörenok, kontraktlar ýörenok, işler ýörenok. Kösünüp ýördiler şo ýerde. Şolary ýa-ni Niyazow ýa-ni giýjek bolsa, jadan taklýady. Bir gezek bir vice-premier meniň bir tanışym ekonomikany alyp barýan we ogujulyny alyp barýan vice-premier giýrenine ol pistoletini atyp başlady da. Ýa-ni oň gözünden bir topar ýa-ni şaýtanlarmy näme. Ýa-ni pistoleti atyp başlady, gorkup çykyp Allahan da gaýdyp giýjekän diýip ýa-ni giýilmedi. Indi näme boldy idi? Bu muny öldürýär. Indi Atabes bady, Öwezow Atagelli onu tutturýar. Nämemiş? Öýündäki geline bul söwüpmi, urupmy ýa gaty urlapmy oň arzasy boýunça muny tutup, muny 4-5 ýyla basýarlar. Olu ýaly bolsa, onuň Atabes ýa-ni Öwezow Atagelli'niň urunmasary, ýa-ni parlamentde şol almalylar. Konstitusiýa boýunça. Ýok, oňa da berilmeýär. Bular ünsürin bir kanun ýagdaýda hukukçuluk geňeşini döredýär, hukuk geňeşiniň başlygy Niyazow öýler geçirýärler we şo ýerde bir kanun karar çykaryp, ýa-ni wagtlaýynça hökümet edip Gurban Berdimuhamedov goýýarlar. Şo ýerde kim? Ministr obarony, MHM ministri, polis ministri, general prokuror, Jadan, Hramow i Akmurat Rejepow. Bular dil bilýär. Şeýdelip, ondan bul samsyqra goýar, ay bulam etjegme dertip, ýa-ni açyk reforma edertip, ondan korrupsiýa edertip, bular alýşýar. Edýärler. Şo karar boýunça, ýa-ni saýlaw geçirmeli diýip aýdýarlar. Saýlaw geçirmeli diýip aýdanlar, bular ýa-ni bir aýa alman saýlaw geçirýär. Gatşat ýagdaýda. Dekabrda ölýär, fevralda eýem saýlaw. Ýanwarda ýa-ni saýlaw aýdýarlar da fevralda hem geçirip tasdikleýärler. Şeýdip Gurban Guly Berdimuhamedov 90% bilen saýlanýar. On saýlanan ýok falsifikasiýa. Öňe. Men diýjek bolýam, näme size aýdyp gelýän? Biz saýlawlara gatnaşyp göremzok. Görsegem öň awtomat uruna berýär şuňa. Ha, Niyazow bol, ay şuňa bereli. Biz saýlak göremzok. Ne Niyazow, ne Gurban Berdimuhamedov, ne Serdar Berdimuhamedov saýlak göremzok. Mecbur ýagdaýda hökümetde işleyen adamlar administrativ resurs diýär. Şolar mecbur ýagdaýda saýladýarlar. Ýani kim ýolbaşy bolýan bolsa, şol adam özüni saýladýar. Boldy, başga halk gatnaşan oň. Serdar Berdimuhamedowyň saýlawyna halk barmady. Barsa onuň garnaşlaryna, özüne, tohumuna, ýani çağlaryna, ejetine, kakana derek eýem zyňypdyr. Bir topar adam jaňa edip tasdiklanýar. Ine şeýdip Gurban Berdimuhamedov alýar.
bolya alıptır, basyp alıptır, ünser basyp birini öldürüp, ýa-ni öldürüp Niýazowy eýýäm ol jinaýat iş. Bir topur bilen basyp alypdyr döwleti. Eýýäm ol ikinji jinaýat iş. Ýa-ni öldürmek bir jinaýat, basyp almak ikinji jinaýat. Ve bir kanun hukuk kengeşigeçe karar çalışmak üçüncü jinaýat. 3-4 tane konstitusiýon jinaýat etdi. Diňe şoň üçin ömürlük gitmeli şu topar. Minobороны, MHM başlygy, ýa-ni hukuk kengeşigiň sekretary, polisiň başlygy Жадан Храмов, Akmat Recep. Indi bu bolýa prezident. Fevralda ýa-ni diplomunu alýar, ýa-ni tasdikleýär, aýdýar. Şo ýerde ogul bolarum diýip gaty gorkdylar. Oğlu gelenine bir oğlunun yankı goşlarına, barfen goşlarına akıt, neyem akıt, akıt. Bulam Niýazowyň zatyn 200 kontener çek yetişýär. Galany Gurbanly prezident bolan derrew durdy ýa-ni. Eýýäm ony kidad edýär. Soň näme edýär? Kim bilen şu zatlary eden bolsa, Akmat Recep, MHM, Minobor hemmetini türmäge sokýar. Türmäge sokýar, bular swidetler, bular ýa-ni tasdiklap bilýärdi. Bu ýa-ni nimelerini. Türmäge sokup ýitirip goýýar. Diňe Жадан Храмов alýar. Жадан Храмov näme çykaldyrýar? Sebäbi şolorsa dolundyryp bilen. Şo olary aýram diýibem Жадан Храмов aýdýar. Saňa ýa-ni swidetler gerek aýyr şolar diýip. Aýrýar. Жадан Храмов näme çyp aýrýar? Oňa şu ikisi bolmasa bu näme ýurt dolundyrmana bilen. Ýurt bolany şeýle bir zat, sen istribitel bilen ýokary çykýan samolyotly eliňe şturp alyp berýär, me dolundyr. Sen näme etjäň bilen o? Näme çekjäň bilen o? Ölmeli ýa bir zat etmeli. Ine şunu koda salýarlar, Жадан Храмов ýurdu dolanıp başlaýar bunu oýnap. Bunun pul alyp başlaýar, alat başlaýar, gitar çalyp başlaýar, akordeon zat, at çap başlaýar. Aýgara näme etdi moda edýär, sen näme etdiň şonu? Ýurdu biz özümiz dolandyryp, arqyn bolýar. Indi bu näme edýär? Ýuwaş-ýuwaşdan konstitusiýany 2014-de 7 ýyllyk edýär. 2012-de edýär. 7 ýyllyk edýär. Yani birinci saýlaw ötdi, 2007'de 5 ýyldan, yani 2012'de saýlaw bolýar. Ona aý näme çyk 5 7 ýyl. Ya 2 sorokdan soň saýlanıp bilen okda. 7 ýyl edin, 7 ýyl edýär. 7 ýyl geçýär, ýene konstitusiýany ütkeýär, şöyle özüne ruhsat berýär, ýene saýlanmagy. Ýene konstitusiýany ütkeýär. Şo konstitusiýany özüne görä ütkedik edýär. Soň 2017'de ýene değil 2024, 2022. 2022'de de 2024'tak bolmaly saýlawlar 2022'de ýadyňyzda bolsa DBT halk gerekedi 2-3 ay çykyş edip giýjegini 4 wagtyna çykyş edip ýanwarda 2020 ýanwarda protest belläp içinde bulaşık başlarına gorkup kaçky diýär. Ýa Gazakstana ýa-ni halk çykyp atyp atışyklap bolýar, gorkýar. 5 ýanwarda atışyk 9-ny 10-na çyl atışyk bolýar, 14-ne kaçky diýär Türkmenistanda. Amanow ýerine goýýar. Amanow ýa-ni hukuk genişlik gitar bolýar, kaçky diýär. Hi adamlar köp kalman soň, onda Amanow hemmetini köşürýär, ýyna geläýär, ýyna geläýär. Amanow näme diýär? Vilayatyň artyna blok goýýar da bekleýär adama geçmeli ýaly. Hem ýerini ýa-ni doňdurup goýýar, hiç kim turan ok, hiç kim näme ok. O ýerde adamlar bäýärde aňarda turdular, ýördüler, häkime geldiler. Ýetirlik bolmady. Açyk gowşady, ondan ýa-ni nimetdi, ýapdy, ondan beýlik uçup geldi. Olam gördü. Bular ýagdaýda meni aýrarlar. Men oglumy usiliňe getirmesem bolmaýar. Bulam çykyp näme diýär? Ay men yaramaw Niýazow ýol bermeli. Bir topar adyma muň sözüne inanyp, kezzap adam öldürüp konstitusiýany ütkedik gelýän kezzap, muňa da inanyp halk ay häzir mümkinçiligimiz bar diýip, ýa-ni muňa adamlar inanyp öz kandidaturasyny berip davet başladylar. Ay çalyşma bolýar. Bulam ýaşa diýip öz ogluny ýa-ni gözüňe tutýar. Başga adam gözüňe tutsanok. Derrew şol 12 fevralda aýdýar we 12 fevralda ýa-ni aýdýar saýlawlar şu günden yglan edilýär. Ine kandidaturany goýuňda şu bir aýda biz saýlamaly diýip, bir aýda konstitusiýa boýunça rowna 30 günde ýa bir aýda saýlanmaly. Ünsüren 12 martda goýýar saýlawlar ýöne. 30 günde bolmaly saýlawlar ýöne fevral 28 gün. Diýmek 2 gün ýeten ok. 28 günde saýlaw geçirýär. 30 güne barmady.
Eýýäm naruşeny, eýýäm bir kanun, eýýäm saýlawda durmaly. Bir. İkinci, biz kandidaturalymyzy berdik. Onu almadylarym, jogam bolmady. İkinji naruşany. Üçüncü naruşany. Ogly soňky 5 ýyl Türkmenistanda ýygyder ýaşamaly. Ol 2 ýyl Şwitsariýada boldy, 2 ýyl Orsetde boldy, 1 ýyl Türkmenistanda. Ýygyder 5 ýyl Türkmenistanda bolman soň haky ýok kandidat bolmana. Onu saýlady. Üçüncü naruşany. Dördüncü naruşany falsifikasiýa. Ýani 12% adam ses berdi. Serdar Berdimuhammedowa 4-8%-nyň arasyna ses aldy. 12% ses bilen sen saýlaw hasap edilen ok. Minimum saýlaw edilenine 51% halk saýlawa gelmeli. Diýmedim diýene 45 bolmaly. 51% saýlaw halk gelmedi, saýlaw yglan edilmeliler. Täzeden indi bir aýda 3-4 ay möhlet berip propaganda geçip adamlara düşündirip saýlawa gelmedi, saýlaw bermeseniz prezidentimiz ýok diýip düşündürüşleri geçirip 3-4 aýda täzeden saýlaw yglan etmeli. 5-nji, biz saýlawlar, biz düşdük şonda, şoň oýuna. Biz aýratyn saýlawy elektron saýlawa geçirdik. 30 gün, 28 günler giýje gündüz bir dewletin propaganda etdik. Biz size şuna diýär. Ine bizim programmalarymyz giýje gündüz işläp, biz şonu birinji ýani saýlaw turda, birinji turda men açyk prosentlaryny mümkin ýalňyşam. Men 42,8% aldym öz kandidaturamyny goýup. Ýani biz ýygnak geçirdik, bir topa gurumlardan kandidaturamyny goýuldy we ikinji kandidat bolup Serdar Berdimuhammedow 18%-da goýandy. Eger men 51-e ýeten bolsam, boldy bolýar-da. Ýetip bilmedim, 48,2% boldy. Diýmek, Serdar Berdimuhammedow 18 näçe çaldy? 10%-da goly Türkmenistanda Mardaq oglan aldy. Ýani Türkmenistan kandidaty we ближайший 5% Gelli Karizow aldy. Ine şol kandidatlar. Ondan ikinji tura gidenine birinji iki kandidat geçe, ikinji tura beýlikler geçen ok. Şo birinji, ikinji kandidat, iki kandidat geçti. İkinji turda da biz men 72,2%, 8% aldım. Olam 27,8% aldy. Şeýle. 3 etse biz uttuk onu. Näme boldy? Bular birinji, ýani geçiren saýlawyň danysyny beren ok. Bizim ikinji turumyza garaşyp bizim danlaryny oglap ine 72% ine Serdar Berdimuhammedow aldy diýip şonu ýani peçat etdiler. Hemme zat ogurluk. Ine 6 gerek naruşaýny boldy. Her bir naruşaýny üçin şolary türmäge çekip bolýar. Her bir naruşaýny bu bir kiçik jinaýat işte bu döwlet meşgulüne bütün halky alýan naruşaýny. Konstitusiýon naruşaýny. Muny ömürlük bolmasa 20-25 ýyl berilmeli. Men näme üçin şunu detalyny aýdyp gelýän? Häzir biz gene şu zatlara kim ýuridik hereket edip adamlara protest çykarýar, kim kanuny tarapyndan hemme zat kesgitläp gelýär, kim bolsa her wagt naruşaýny edip konstitusiýany üýtgäp, konstitusiýany özüne bagly edip, onam üýtgedip, bizde hiç bir adamda şans goýman, döwletiň ýani sistemaga çalışmak, saýlawlara gatnaşmak hiç şans goýman, döwleti basyp aldy. Häzir men size düşünürüm. Indi 2020-de saýlaw bolmaka 2020-de ýadyňyzda bolsa 25 sentýabrda Gurbanly Berdimuhammedow düýüklü konstitusiýany üýtgetdi. Şo ýerde täze zatlar kardinalyna girdi, öň bolmadyk zatlar. Ine ýadyňyzda bolsa biz 14 sentýabrdan 25 sentýabrgacha 10 günläp ýani adamlar köçe çykardyk. Adamlar gülýärdi. Konstitusiýa näme o? Kim konstitusiýa zerediýär? Näme gurrun edýän? Ya barýarlar şöyle hiç kim ýok diýip bir jaň edip görkezýär, hiç kim ýok. Garaz barýarlar. Şeydi biz ýani şonu ýürüte geçirdik. Bir açyk şokowy terapiýa bolýar. Adamlar açyk keldi, aýan başga tarapy aýan başary ünç şeker ýalytdyk şonu. Ýöne halkyň reaksiýa gowy bermedi. Biz günäkär däl, halky biz ýetirlik düşündirilmedik. Indiki ýani şo ýerde 25 sentýabrda konstitusiýany dogry üýtgetdi. Halk maslahatyny sokdy içine. Diýmek 3 tane hökümetiň ýok ortunda ýene halk maslahatyny goýdy. Öň ýazy goýanlar bu prezident bolanyny aýrypdyňdy. Beýlik döwletler ýa. Şo halk maslahaty iň üstünde diňe Demokratik Koreýada we başga döwletlerde ýok.
Ol Nazarbayev etdi. Nazarbayev ne etdi halk? Yok boldy. Häzir aýrdylar ony. Diňe Türkmenistanda bar. Ýani 3 tane birek birini deň aryp beýen hökümeti, deň haklar, deň 3 tane hökümeti üstüne öz bir hökümini goýup şol kontrol almak diktatura diýilýär. Ine şol halk maslahat. Halk maslahat diktatura sistemasynyň iň bir fundament zady. Biz bardymy şolary näme etmeli we şoňda iň aktiv ýarlakçylar tutsak etmeli. Inni 2021-de çalışýar. 2022-de inni ýeni bir gerek çalışýar. 2020-de ýene bir zatdy goýýar. Halk maslahaty goýup, ýani halk maslahatynyň ýol bolşyny özüni belliýär we şol ýerde haklar alýar, prezidentiň haklaryny alýar. Ýagny prezidentiň näme haklary bolsa, edir şo haklary özüne goýýar. Halk maslahatynyň ýol bolşy. Sen bir halk maslahatynyň ýol bolşy, sen halk maslahatçy, sen bir maslahat organ. Ýok şoňa konstitusiýonly status berýär, prezidentiň ýaly status berýär. Şol adam ýani döwleti dolandyryp bilýär. Eger prezident ölse şo bolmaly. Eger ol ölse şu ýani prezident şoňa adam bellemeli. İkisini bir-birini ýani saklap durlar. Bir öýleýse beýlikler orna gelýär. Başga adam taýlap bilmeýär. Baglydylar polny. Şol bir kanun. Şoň edişi bir kanun döwülen biz şu konstitusiýany gözüňe almalylar. Näme dogry? Biz ýene-de gaýdyp 92-nji ýylyň konstitusiýasyna gelmeli we şondan başlap, şonu özgeçdirip başlap täze konstitusiýa etmeli. Bunu eden konstitusiýalaryň Türkmen maşin diýdi, ýani şol arkada diýen bir kezda eden konstitusiýasynyň hemmesi diňe öýler üçin. Häzir täze prezident taýlasaň, eýýäm diktator konstitusiýasy taýýar, bu diňe diktator bolar. Hemme vlast eline-de. Başarıljak adam ýok. Diýmedim diýende bir 6 aýda diktator bolýar. Bunu yalap başlar, nimet başlar, hemme de haklary eline diktator bolýar. Inni 2023-de bul özüne halk maslahatyny emele getirýär, öz status berýär, halk maslahatynyň ýol bolşy we prezidentiň deň haklaryny paýlaşýar. Inni näme diýär? Bul özüni 23-de özüne we oğluna garantiýa berýär. Ýagny şul ölse, şu bolmaly, şul ölse, şu bolmaly. İkisiniň arasyna wlas edýär. Ve halk maslahatynyň ýol bolşy özüne, maşgalatyna, çağlaryna, ahrana, hökümet обеспечение polny geçirip goýar. Biz şunu elle bilemez. Oğluna da şey diýär. 2023 konstitusiýasynda. Täzeden. Bular öýlerini hemme de çalışyp konstitusiýany berkitdiler öýlerini. Bizim haklaryny diň adal etdi. Onanyň konstitusiýany çalışjak bolsaň, onu halkyň arasyna referendum etmeli. Ýadyňyzda bolsa men başda başladym. Konstitusiýa halkyň içindäki ara gatnaşyk döwlet edarasy bilen, prezident bilen halkyň arasynda gatnaşyk. Döwlet edarasy bilen halkyň arasynda gatnaşyk. Ýani kadiýet, ýerine ýetiş hökümet, kanun çykarjy hökümet bilen halkyň arasynda gatnaşyk. Jemgyýetiň halkyň arasyna, jemgyýetiň hökümet bilen gatnaşyk hemme zatlaryň konstitusiýa bellenýär we şol bizim fundamental esasy kanun diýip hasap edilýär. Şo kanunyň üstünde bütün dünýä adam haklaryny goýan jarnama. Ýa-da ikinji dokument 1978-de ýa 72-de çykan dokument adam haklary, ýani syýasy haklary we graždan haklary boýunça deklarasiýa. Türkmenistanyň bolşak doň. Ine şol iki tane dokument eger konstitusiýamyz biderek bolsa, diňe prezidentler öýüne eden bolsa, biz ona beýleki iki tane dokumenti esaslanmaly. Sebäbi bizim konstitusiýamyzda şol iki dokument bizim konstitusiýamyzdan ýokary diýip hasap edilýär. Eger şu dokumentde bizim konstitusiýamyz laýyk bolmasa, konstitusiýa ütküzülmeli. Ine şoň üçin on allygyna şoňa hat ýazýar. Allygyna aýdýar, şunu düýdüň, konstitusiýaňyz deňgelenok gol çeken konvensiýalaryna. Bular ýok diýenok, bolýa diýip wagt çekýär, halkyn bilenok, siýasatçylarym aýdanok, hiç kim nimedenok, hiç kim üstün çekenok şeýle ine ýagdaýlar. Inni şunkun biz kadiýetde öz haklarymyzy gorap bilemizok. Korrupsiýa ýok bolýarlar. Parlament organynyň ýanyna barsak, bize gaýtyp bizi taýaklap kowlaýarlar da elimizden pullaryny alýarlar. Köçeden geçden maşinina, ýolla
gelip korrupsiýa sokup eline pullaryny alýar. MHM ýzyňyzdan howlap ýör. Tehel bir haklaryny aýtsaň ýa özüň ol näme dogry diýär, prezident näme dogry diýär, derrew ýonak gidýär. 4-nji, hökümet edaralar gorkman ýüzüňe serip elinden zat galýar. Bir ýere gitjek bolsam, bar nire gitsen git şöyle jalyp et, bar istek adyň et, maňa tapagy ýok diýär. Ýüzüňe aýdyp dur. Ine şu netije geldik, biz baglanıp galyk, hiç hak edibilemde haklarymyz ýok, haklarymyz blok boldy. Şu borsatda ýekete kanun ýol näme? Men size ine şunu getirjek boldum, inni geldik, şunu okudy. Sebäbi dünkü ýanky TikTok çykyşynda bir adam aýdýar, "O, siz adama ýanky döwlet agdarjak bolýaňyz, bilýäňiz näme çagyrýaňyz? Siz şu çağırşyňyz jenaýetligiňi düşünýäňiz şoňa. Adamlar öňe çyksa jenaýet işediýän düşünýäňiz" diýip aýdýar. Indi gelin seredeliň, şu jenaýet işmi? Näme esasyna biz çykýar? Gurbanyl jenaýetçimi? Şoň edýän hereketler jenaýet mi ýa bizim geljek hereketimiz, bizim edýän hereketimiz jenaýet? Gelin şunu seredeliň. Ine men konstitusiýany size görkezýän bir minut. TikTokçular görmese men okap berýän size. Ine biz konstitusiýany görýär. Hormatly vatandaşlar. Seret. Ine şu bizim 2023-nji ýyllaky soňky konstitusiýamyz. Seret. Redaksiýasy 2021-nji 01-2023. Soňky konstitusiýa, ondan soň ütköçme ýok. Hemme döwletde konstitusiýany ütköçjek bolsaň, halkdan ruhsat almady. Oňa referendum diýilýär. Biz referendum görmedik, biz sesimiz bermedik. Bizim sesimizi dinlemen, bizden pikir dinlemen öýler ýöne ýokarda çalyşyp gidiyor. Şo pampersi ýaşullary halk diýip ulanyp, ine şoň halkyň pikiri şol, bütün halkyň pikiri diýip, şol halkyň saýlanan adamlar diýip Allah bütün dünýäni etkileýär Qur'an berdi. Ine serdeliň. Ine men hem orçan hem türkmen şoň alyp barayım. Ine türkmençe. Pardon. Ine görkezýän. Türkmenistan konstitusiýasyny 2006-njy ýyl ýöne şol perrabotka edilen ine tak 2016 ine 20-nji 01-2023-nji ýyl. Ýani 16-njy konstitusiýanyň perrabotka diýip ine 21-de 01-23-de bular ýani kabul edýärler. Ine şöyle ýaýar, biz Türkmenistanyň halky. Biz içinde ýok, bizim bilen näme maslahatlaşdylarmy? Ya bizden sorularmy pikiri? Ol öz arasynda geçirip halk maslahatyna geçip goýarlar. Öz ykbalymyzy kesitlemäne bolan midemez hukumyza esaslanyp. Ine görýän men ýene bir ýere aýdýan, bütün dünýä adam haklary goýan jahannama halk saýlýar, konstitusiýasyny isleýän wagtda ine şu moment biz konstitusiýany ütködüp bilýär. Turýar, ütködýär. Ine şoň üçin şoňa esaslanýar. Halk muny aldy, men alamok, halk maslahat alanok, halk aldy diýip aýdýar. Öz ykbalymyzy kesitlemäne bolan midemez hukumyza esaslanyp, watanymyzyň häzirki we geljekki ykbaly üçin jogapkärçiligimizden ugur alyp, ýani biz watanymyzyň nimetine jogapkärçilikden ugur alyp diýmek, biz şoňa gerek galanma, şol biziň jogapkärçiligimiz ulanyp bize aýtman, jogapkärçiligini seretmän, üstün depkilep, halk maslahatyna konstitusiýany şunu berki diýär, ýani karar bilen tasdikleýär, biziň habarymyz ýok. Ýöne konstitusiýanyň içinde bizim haklarymyz, bizim jogapkärçiligimiz ulanýar. Ünsüň. Ata-babalarymyň agzy bir paragat we öňküsi ýaşamagy öňden wesiýetlerine wepalylygymyzy we umumy adamzat gymmatlyklaryny ugrulygymyzy beýan edip, milli gymmatlyklarymyzy we behwitlerimizi gorap saklamagy, Türkmenistanyň garaşdyrygyny ıhtiýarlygyny dünýä bileşigi tarapyndan ikrar eden hemişelik bir tarap hukuk ýagdaýyny puktalanmagyny maksat edinip adamyň we raýatyň hukuklaryny ünsüň, bizim hukuklarymyza gelýär. Adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny käpillendirip, biz aýdyp dur reaksiýa ne Gurbanlydan wa ne Serdardan wa konstitusiýanyň käpili şol hany reaksiýa, hany käpillik, kimiň ýanky garanty, korrupsiýanyň bilen MHM polisynyň garanty, bizim garantymyz ýa-da haklarymyz. Ýöne şoňa esaslanıp, şondan görkezýär bütün dünýä ine men garanty şu adamyň haklaryny üstürjek bolup şunu ütködýän ýa. Ünsüň.
öz haklaryny goşýar, bizim haklarymyzy pesel diýe, ýöne men şu adamyň haklaryny ýani ütköçjek, östürjek diýip ine şoň esasynda men şu konstitusiýany kabul edýän diýip. Adam yaratylan hukuklaryny adatlygyny käpilendirip, jemgyýetde asudalygy we agzybirligi üçin etmeýän halk häkimetiniň hemme demokratik hukuk dünýewi döwletiň esaslaryny berkar etmäge çalyşyp, demokratik wamy jemgyýetde asuda we agzybirligi üçin etmäge halk häkimetini hemde demokratik döwlet gurmaly. Halk häkimeti bolanda biz saýlamaly. Ine şoň üçin aýdýan, biz saýlamaly prezidenti. İstenlik wagtda biz gelip konstitusiýany çalyşyp bilýär. İstenlik wagt gelip prezidenti arest edip bilýär. Biz halk. Ine şoňa esaslanyp, ýani hukuk dünýewi döwletiň esaslaryny berkar etmäge çalyşyp, Türkmenistanyň esasy kanuny şu konstitusiýany kabul edýär diýär. Ine kabul edýär diýip bul halkyň adynyň biz halk bolup kabul edýär. Ýöne biz bilemdigam näme içine saldy nämetdi, gol çekýär aşagyna tasdiklanyp tamam. Konstitusiýa gazetlerde çap edildi tamam. Biz şoň ne maddalaryna, ne nemelerine, ne on goşan özü üçin goşan zatlaryna biz dahylymyz bar. Biz ne bizden soradylar, ne bizim jogapkärçiligimizi alyp, ne bizim haklarymyzy soradylar. Hiç zat. Indi birinji bölüm. Türkmenistan demokratik hukuk we dünýewi döwlet bolup, ol bize gatkylyk kılýar. 3-nji madda terdim. 3-nji madda. Türkmenistanyň öz yktyýarlygy halk tarapyndan amala aşyrylýar. Ine orçotny okap bereýin. Kim orçot düşünýän bolsa, статья номер 3. Суверенитет Туркменистана осуществляется народом. Народ является единственным источником государственной власти. Екетек hükümet Türkmenistan'ın halk. Gurbanul zat bizim halkımızdan vaktlayınca, kontrakt boyunca, vaktlayınca iş alıp baryan adam. Gurbanul ve serdar. Yönü esasi hükümet saklap gelen hükümet halk. 3-nji madda. Türkmenistan halkı öz hükümetini göz günü ya da vekilçilikli edalyň üstünden amalaşýar. Ýagny biz göz gün alıp bilýär, köşküňe barıp biz hükümeti izimiz alýar, öz ýani jogapkärçilik haklarymyzy biz hükümeti özümüz dolanjak, ine biz hükümet gelin prezidentin hemme haklaryny bize berýär, lider haklaryny izin alýar, barın ýok bolun diýip bilýär. Ya-da öz vekilleri bilen. Vekiller diýmek biz şu köşküňe barıp wagtyn hökümet durup şoňa wekilçilik berip bilýärse, şolary barın kanun bozanlary Türkmenistanyň kanunlary işler ýaly herket edin diýip bilýär. Boldy. Ona wagtyn hökümet diýilýär. Ine. Şuň esasyna bize bir adamam sen agdarşyk edýän, sen eýtjek bolýan diýip hiç ýyly bize zakonla pretenziýa edilen. Nämçi? Haçan agdarşyk bolany bir kiçik topar 5-10 adam, gurbanly ýani 6-7 adam dil baglaşyp döwlet agdarýar. Bizim habarymyz ýok. Ýöne haçan halk gelse, halk esas hökümet ol öz-özüni agdaryp bilen oga mümkin näle? Diýmek ol öz hökümeti eline alýar. Diýmek biz 3-nji madda konstitusiýanyň 3-nji maddaň esasyna biz hereket edýär. Men ýurity Alişer bilenýän, Alişer Sahat hemmerde diýberersiň, biz konstitusiýamyzyň şuňky 2023-nji ýylyň 20-nji ýanwaryna alynan konstitusiýanyň esasyna 3-nji maddaň esasyna protesta çykyp öz häkimetimizi, öz hökümetimizi elimize alyp özümüz hökümet bolup bilýär. Şoň esasyna öňe çykýar. Egerde bizim aýdylanlarymyzy eşitmeseler, egerde hiç ýerde haklarymyzy gorap bilmesek, egerde biz öňe çykyp arzymy aýdyp bilmesek, onu biz doly şu hökümetten, şu guran hökümetinden çykýar, öz hökümetimizi elimize alýar we şolary bir-birden biz jenaýata çakyp bilýär. Ine konstitusiýa bize näme berýär? Men sade dilde gysgaça düşünýän. Indi 3-nji madda Türkmenistanyň öz yktyýarlygy halk tarapyndan amalaşýar. Halk döwlet häkimetiniň ýeketek göz başydyr. Başga ýok. Türkmenistanyň halky öz häkimetini göz göni we ýa-da göz göni wekilçilik edýär, ýa-da wekilçilikli edalyň üstünden ýa-da seredýär. Türkmenistanyň halk Türkmenistan öz yktyýarlygy halk tarapyndan amalaşýar. Halk döwlet häkimetiniň ýeketek göz başydyr. O diýmek näme? Öňüňde politik kanun bolsa, sen halk bolup, sen näme diýen? Men prokuratura ýerden, prokuratura sen sroşna gelip şunu arest et.
Sen diýmeli şonu hakyňla we konstitusiýanyň 3-nji maddasyny esen sen şonu talap etmeli. Şolar etmese, onu diýmek şolar, şol adamlar prokuratura, MHM, polis, kadyet, hökümet, serdar, Gurbanuly şol konstitusiýanyň üstüne depelep tanf edip ýörler. Şol bizim esas kanunumyzy hasap edenok. Diýmek olar konstitusiýany bozýarlar. Biz näme etmeli? Arest etmeli onları. TikTok'ta görýäňizmi, eşdilýärmi? Soruňyz bolsa ýazyň, men şu efir guturasaň siziň ýanyňyza geljek, siziň bilen aýrytyn gulaşan. Ine hormatly wagtdaşlar şeýle. Inni 3-nji madda bize hemme mümkinçilikler açýar. Şol konstitusiýa halk üçin edilýär, prezident üçin edilen ok. Düýünden konstitusiýanyň manysy şol halka hemme mümkinçilik berip, azatlyk berip, adalatlyk berip, şoň ýanky şol konstitusiýa beren hökümet halka hyzmat etmeli. Bunu bolsa näme diýär? Halkdan ýani haklary alýarlar, prezidente berýärler we halk maslahatynyň ýolbaşyna berýärler. Boldy. Şolar ýani bizim konstitusiýamyzda gaty wajyp biz hiç kim. Diýmek, alyň bu konstitusiýanyň nire toksoň şoňa tokun, biz bu konstitusiýa hasap edemiz ok. Biz wagtlaýynça hökümet çykyp, öňe çykyp biz hökümeti elimiz alýar, biz hökümet-de ýeketek hökümet halk. Hökümeti elimiz alýar, sizden siz ganhorlar, paraxorlar, siz konstitusiýany depilep ýördiňiz, gidin şu ýerden wagtlaýyn hökümet dörelýär. Şoňa biz wekilçiligimizi berýär-de, zadany berýär. Şolary arest etmeli, saýlawlary geçirin, açyk saýlawlar bolsun. Biz hem öz saýlawlarymyzy berip, indi biz öz hökümetimizi şo täze prezidenti eline berip, şonu kontrol alacak diýip bilýär. Dogry konstitusiýon ýol. Hiç neme ýok. Şundan biz edenmizde bütün dünýä gurumalary çağırıp, şolar bilen edenmizde biz legitimni halk, legitimni prezident, legitimni saýlaw, ondan ýylyňdan biz ýa parlament saýlawy geçirýär. Şu wagtdan hökümet derrew halk maslahatyny ýatyrýar we Gurbanuly, Serdar Berdimuhammed we ýene bir näçe ýa ganhorlary rozga bilen tutýar. Onu komissiya dörülýär, onun jenaýatlary, ýa-ni jenaýat jezalaryny suud edilýär, jenaýat suud edilýär, jeza berilýär. Ol prosedura. Gaç gitdiler şo komissiya dörülýär, prezident emele gelýär, prezident ýuridik komissiya dörülýär. Ýuridik komissiya bütün dünýäde şolar dubinkaly koglap, hemme zatlaryny alyp Türkmenistana getirip halkyň arasyna paýlýar. Ine. Şol kanun ýoly. Şu neçeli. Şolar falsifikasiýa eden soň, şolar nelegitimni. Hiç ýerde şolar bilen gatnaşyk guran oklar, şoldan çekinýärler, şolar elgysan oklar. Ýewropa baranna buýuk ine Monakan prinsini etýär, ol padşa näme şonu diýär. Buýuk pul berip, ýani Gurbanuly buýugy pul berýär, olam ona berýär. Şeý dip öňüni bir likvidni setjek bolýar. Ne Gurbanulyň döwründe, ne Serdaryň döwründe Ýewropaýa ösen döwletler kabul edýär şolary. Ýok. Nelegitimni. Investisiýa gelen ok. Sen bular nelegitimni. Investisiýa gelen ok, bular nelegitimni. Bulary ýani hiç kim hasap eden ok, hiç kim ulu kontraktlar beren ok, ulu kompaniýalar, güýçlü döwletler gelen ok. Diňe korrupsiýa maşenikler gelýär. Ine şoň üçin häzirki günde bizim döwletimiz nelegitimni, bizim prezidentlerimiz nelegitimni. Şo sebäplen Türkmenistanda ösüş ýok, geljek hem ýok. Indi biz ýani döwlet çalşygy edenmizde agdaşyk diýendir. Agdaşyk bolsa bir 5, 6, 7, 10 adam, 100 adam bir topar bolup agdaşyk edýär. Eline ýarap zahmat edýär. Biz onu edemiz. Halk bilen çykýar. Biz hökümet öz 3-nji maddaň esasyna öz hökümetimizi elimize alýar. Şo ýerde wagtynça hökümet döredip şolara berýär. Şol adamlara derrew ministra baronany çagyrýar, MWD çagyrýar, derrew gidip Gurbanulyny tutsak edin. Ýok etjek gel. İşten gidýän arest, orunmasaryna zadany berip etjek gel. Arest, indika. Olar etmese bir adam belliýär, wagtynça şol adam edýär-de tutup gelýär. Derrew. Derrew ýyňýarlar. Gaç gitdi-de koglamaly. Indi 3-nji maddaň esasyna biz baryp şonu edenmizde, saýlaw geçirmizde, bütün dünýä çağıranmızda biz legitimnis berýär. Täze hökümete, halka konstitusiýa, soň konstitusiýany ötgöder, soň parlamenti saýlaw geçirip, soň velayatlar, olar, etraplar täze saýlaw geçirip,
Ýokurdan bellenenler teýatral geçirip şeýle biz hemme zatlar saýlar. Saýlan adamlar ramkadan çykman döwlet östürmeli. Ýalňyşdyňmy? Jogapkärçiligiň bar. Ýalňyşmadyňmy? Halk hormat goýýar, halkyň içinde ýaşap turup halk östürmeli. Boldy. Prezident bol, parlament bol, etrap hekim bol, vilayet hekim bol, vilayet deputat bol, etrap oň tapaň bolýar. Ine. Şuňa biz şeýle barýar. Inni biz ýanky legitimist ýa-da biz ýetir bizi beýlik döwletler hasap edermi ki agdaşyk diýse näçek Putin gyrar ine periwarot agdaşyk etdiler zat bolmaz. Aýdar Putin, hökman aýdar beýlik Gazakstanam aýtjak bol imzi motoru seyreder näme bolup geçýär. Biz şöyle baryp wagtyn hökümet döwletimizde wagtyn hökümet aýdýar. Biz hemme Türkmenistan gol çeken konwensiýalaryna boyun alýar. Biz teýatral geçirýär we dünýäň hemme gurumalaryny, hemme döwletiň predstaviteligini çağıryp açyk saýlaw geçirýär. Ine şonu biz açyk saýlaw geçirsek, onda şolar biziň saýlawlarymyzy tasdikleýär, bütün dünýä tasdikleýär. Seňden hemmele işleýär. Ýöne şonu geçirmem. Bir erbede adam saýlap, ýene korrupsiýa etkisek, ýene biziň likvidimiz gaçýar. Döwletler gelmeýär. Şoň üçin iki etap. Birinji açyk saýlawlar bütün dünýäň gurumçylykly gödökçiliginde, onsoň bizim demokratik arysy ýolumuz bolmaly. 3 tane hökümet bolmaly. Ýani kanun çykarjy, ýerine ýetirji we kadet hökümet. Biz döwlet bolmaly, ýani usilni prezident döwlet däl, normalny döwlet bolmaly. Ine. Häzirlikçe, şu günlükçe ine men şunu aýtdym. Şunu beter aýtmaýyn, kelleňizi artmaýyn. Inni ýene bir iki madda aýtjak bolýan. Dün TikTok'ta Garum diyen oğlan çıkış etti. Gowy yani ünsü çekti. Şu maddeler 42-43. madda. Mesela o kat bereyim. Biz bunları köp gerek aytıp geçtik size. Yine 40. madda. Her bir adama pikir ve söz azatlyk käpillendirilýär. Hiç kimin men görkezeyim siz özüňiz okar yani bir minut. Görýärmi? Yine 40. madda. Yine görkezeýän. Şu 40. madda. Her bir adama pikir ve söz azatlygy käpillendirilýär. Hiç kimin adama öz pikirini erkin beýan etmegini, gadagan etmegini, şonuň ýalda onu kanuny laýykda ýaýratmaga da päsgel bermegine hukugy ýokdur. Diýmek, men öz pikirimi aýtdym. Men öz pikirimi ýaýradýan, hiç kim meni şoň üçin tutsak etmegine ýa jenaýat çekmegine haky ýokdur. Häzir biziň adamlarymyz kommentariýasy alyp gidýärler öýüne geler. Dolu bir kançylyk. Serdar Berdimuhammed diňe şoň üçin basmaly. Sen biziň haklarymyň käpili. Serdin 40. maddada biziň dol hakymyz bar, kommentari ýazmak, öz pikirimi ýazmak, näme biziň öýümizde emhime gelýär. Näme sebäpli siz şuňa ruhsat berýäňiz? Näme sebäpli siz ýol berýäňiz diýip biz şundan tutmaly. Anlamadyňyz? Häzir men size görkezýän Serdaryň söz beren zatlaryny özüňiz bilersiňiz. Bilersiniz. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kagazy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň döwlet garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hemde goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we ukymy türkmen halkynyň agdy birligine, onuň parahat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki ve gelecekki nesillerin şöhratyny hassa belente götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmagy, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigime dawraly gasam edýär. Ine men aýdamak şunu Serdar Berdimuhammedowyň özü aýdýar. Şoň üçin watandaşlar, şoň üçin ine 40. maddadan käpili Serdar Berdimuhammedow.
Ine 40-njy maddan men okap bereyim. Hiç kim özüniň pikirini we ynam ygtykadyny beýan etmegine ýa-da olardan yüz döndürmegine mejbur edilip bilinmez. Her bir adamyň döwlet ýa-da kanun arkaly goralýan gaýry sırlary özüne saklayan maglumatlardan başga maglumatlary kanunda gadagan edilmedik usulla erkin gözlemäge, almaga we yaratmaga hukugy bardyr. Diýmek, egerde sekret zat bolmasa, ýagny Türkmenistanyň bir gizlin maglumatlar bolmasa biz ýaratyp bilýär, hiç problema ýok. Ine mysal üçin köçämiz erbet, biz YouTube'a näme web bilýär. Sen adam surat çykaryp ine ben köçäm erbet. Bizde kanallar hapa, arsylyk, arsylyk hugullar ýa-ni hapa zat diýip goýsa, ol ýa-ni izalanmaly. Şeyde. Men size bir reska bir zat görkezeyinmi? Bir gaty gysdagly Floki'den bir kontrrazvedçik var. Yani opozisiyada opozisyonerlerin arasında uruş durdurup yani bulaştırıp gören oğlan. Ine men size görkezeyin. Şoň yani bir minut. Şoň ine bir minut. Ine şol adam Floki diýen adam üntferin. Floki diýen adam ine 777. Gowy seredin. Egerde biri user plan soňky 7 sifir bolsa, şu MHM'lerin 7-ligi. Ine dünküde Tontişa MHM'şnikler ýazdy. Seni Türkmenistanlyk gider eýder. Onuň 777. Muny men aýdamok, muny Türkmenistanyň içinden MHM işleri bize aýtdy. Murada fersat bolun, 7-lik bolsa bizim kodumuz şol MHM'mizdir. Ine Floki şoň ýa-ni öňüm şoň vekili men öňüm aýdyp gelýän. Bul bir kontrrazvedçik soňky bolmaýar, öňkü bolmaýar, hiç nimesi bolmaýar, şoň üçin ine şu ýaly. Bellek geçen ine bir topar zatlar ýazýar. Özüne ýa-ni ondan beter açýar. Indi 40-njy maddan dowam edeýin. Her bir adam döwlet ýa-da kanun arkaly goralýan gaýry sırlary özüne saklayan maglumatlardan başga maglumatlary kanunda gadagan edilmedik usulla erkin gözlemäge, almaga we ýaratmaga hakygy bardyr. 43-njy madda raýatlara kanunda belirlenen tertipde ýygnaşyklary, ýürüýüşleri we beýlik köpçülikleriniň çäreleri geçirmek azatlygy käpillendirilýär. Beýleki belirlenenen kanun tertipde diýdi. Raýatlar kanun belirlenen tertipde. Kanun belirlenen tertipde. Kanun şu kanun, esas kanun. Sen ýürüýüş proses etjek bolsaň, ýazýan häkimlige men plan ýerde ýa-ni merk etjek, adamlar ýygnajak. Birem ýazar. Birem Serdar Berdimuhammedow ýazar. Aşgabat şäheriniň häkimini ýazar. Ine plan ýere köşküňine halk barýandyr, sizi duýdurup goýýar. Ol diňe duýdurmak, ruhsat almak ýokdur şöyle. Diňe duýdurmaly boldy. Ol diňe Türkmenistanda bütün dünýäde şeýle. Adinoşny proses etjek bolsaň, isleýän ýerinde isleýän wagt et bilýän, oňa ýa-ni nimede sormaly. Ine men Ženewa baranda her wagt sorýan, olar diýär gelme, ho, adinoş proses isleýän ýerinde et diýär. Men wozuny edemde, wozun başlygy çykyp bir injan adam men hemem çykyp polis, jandarm çağırıp ýa-ni arest etjek bolup biz seni basars 10 mäşil getir bas diýdim. Geldi, polisler geldi, olam zat düşünenok. Ženewada. Bozun ýa-ni howlusundan. Ondan polisler gelip meni arest etjek bolýar, 50 mäň diýdim. 50 bütün dünýä belli bolarsa işden howlarsyň diýdim. Kanun bilmeseňiz siz häzir kanuny gowy batýaňyz diýdim. Ondan gorkdular. Bir häzir ýürüýt ofisier bar, şo ýerde karar çykyp barýan ofisier, ofisier judisiýar diýilýär. Çağır diýdim. Geldi. Meniň de oladyň dedi, olary üşet diýdi. Şul häzir arda ýatsa, men seni arest etmeli. Ýok bolan şu ýerden gaty şart ýagda diýip tögdiler. Gaçyp gitdi. Ne? Bütün dünýäde adinoşny protest etmäň hakyň bar. Men näme bilýän ki biz seküýçe diýär, şuraya manifestasiýalar, şuraya protestler biz gorýas. Berýän gatlaryna gedýär, gorýas. Onun köp zatlar men polis jandarmlaryň işlän soň men kanunlara gowy üns berýän. Ýa ýalňyşdan seni jogap ýaşa çeker. Ine şu ýaly
Biz isteyen wagty adinoş protez etbilýär. Köşküňe baryp adinoş protez etbilýär. Bizi ilmi tutup alyp gitmeliler. Bizi formal näme bolup biz düşündirýär. Ozoň ýerlikli şol ministrlikler, ýa-ni şol gurda ministrlikler gelmeli. Ya bizi şolary etmeli, olary biz dinlemeli, arzamyzy kabul etmeli we çäre bolmaly. Eger çäre bolmasa ýene çykyp bilýär. Üýüşüp çykanna diňe biz duýdurmaly. Biz ine plan olam diýip bilýär. Şo gün çykmaň, şo ýerde olimpiada geçirecek bolýar. Öňünden meýer gelýän olimpiada. Onu olar ýa-ni hakly bolýar. Şo ýerde öňünden meýer bir zat billenip durmadyk bolsa, olar hakly bolýar. Eger şo ba bolsa, olar hakly bolýar. Ine. Mesela şu olimpiada 24 saat geçen ama 9'dan mesela şu 18'e geçeriz. Значит, biz 18'den biz aktiviyet izni. Ine şu ýaly. Ine men muny ýankynyam çık düşündirýän, şu Flokiya diýen bir watan döwletiň kontrrazvedçiga, terrorista. Bilin, devlete halk hareketi, diňe kanun ýollap barýar halky. Biz diňe kanun ýolda ýol görýär. Hormatly watandaşlar, şu günlükçe men size insafy maglumatlar berdim. İnniki edek men inniki maglumatlar berdim. Ine köşküne baran soň biz näme etmeli? Burada bardyk da näme etmeli? Eğer bütün dünya gurumalary bize biz ýalňyş şerketler bizi soň basaýmasynlar ya bize bir zat edemesinler diýseňiz, ine men size onu düşündiren ikinji etap. Bir soraw berildi. Biz Serdar Berdimuhammedowy halk bolup impeachment etbilýärmi? Impeachment etbilemdi. Öň mümkinçiligimiz bar, inne edilemdi. Impeachment etmek üçin halk maslahaty, ýa-ni Gurbanulyň ýürüte saýlan ýallaklary, Pampers ýaşlylar 3'ten 2 bölegi ses vermeli. Hey, mümkin bolar. Ýok. Şolar bermese halk berbilenok. Şoň ýa-ni üýtgeden konstitusiýasy boýunça. Ýöne biz şu konstitusiýany üýçlük ýatyryp bilýär. Üýçlük ýatyryp konstitusiýasy wagtlaýynça hökümet kurup şoňa haklary berip, ine şo hökümede wagtlaýynça prezident saýlap, parlament saýlap, soň täze konstitusiýa alynçak hereket etbilýär. Ol dol kanunly. Şol zatlar ýazylygy, ýa-ni adam hukuklary goraýan jarnamada. Egerde bir halk kanun esasında biz ine çykyşyp ýol alyp bilmese, kanunçylyk goýup bilmese, öz isleglerini, öz adatlygyny gorap bilmese, onu şo halk ýargalmany hak bardyr. Şoň üçin biz birinji gerek kanun esasyna çykart. Eger bolmasa biz ýüzlerler hemme gurumlara Trump'a, Elon Musk'a, ýa-ni ONU, Ýewropa Birleşigi hemme ýüzler bize ýa ýara beren ýa-da siz gelip goşun berin. Goşun gelip bizim hakyky protest etjek protest, bizim diýjek zadyň, bizim isleglerimizi biz kanagatlandyrjak. Onda olar sanar, şöç goýarlar el bilen, ýa-ni ýürt aparatlar we sanarlar näçe adam geldi. Egerde köp adam gelse, şol hakly adamlar karar alsa bu tordy. Gurbanuly Serdar Berdimuhammedow bu tordy. Onun ýallak ministri, vice-premier bu tordy bolýar. Boldy. Olar wne zakon bolýar. Ine ona met bolýar. Ol kanun ýollar. Hormatly watandaş, şunuň bilen men YouTube'da öz efirimi utarýan. Siziň hemme jansalyk arzu edýän we inniki çykyşlar çeldi. Men häzir TikTok'a geçýän. Sag bolun.